Xitayda geçirilen 7-nji Halk tansy we saz festivaly hem bu gurdaky ähmiýetli çärelen biridir. Şeýle medeni forma gatnaşmaga döredilen ajaýyp mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarmyza hoşallyk bildirildi. Türkmen wekiliýetiniň Xitayda bolmagynyň çäklerine Karamay şäheriniň tansy we saz merkezine konsert geçirildi. Konsertiň açylyş dawarasyna çykyş edenleň sözleri tomoşaçylara iki dille, türkmen we Xitay dillerine ýetirildi. Konsert maksatnamasy jemy 20 golay aýratyn ýerine ýetirilen aýdymlary we tanslary öz içine aldy. Konsert çykyşlary tomoşaçylar tarapyndan gyzgyn garşylanyldy. Tomoşaçylaryň arasyna Türkmenistany taleplan hem konsertde tomoşa edenliklerini bellemek ýakyndydyr. Medeniýet umumy adamzat taryhynyň möhüm bölegidir. Bu ulgamdaky hyzmatdaşlyk halklaryň we döwletleriň arasyndaky özara gatnaşyklaryny möhüm orny eleýär we oň hoşniýetli dostluk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagyny şertlendirýär. Umuman dostlukly Xitayda bir neçe gün dowam eden festival milli medeni mirasyň aýrylmaz bölegi hökmünde folklorik hem-de milli tans we saz tungutyny halklaryň aýagly saklamagyna we giňden wagt etmegine gönükdirilen möhüm çäre hökmünde münasip orna eýe boldy. Başım kurban bolsun Türkmenistana, başım kurban Arkadaly Serdara, başım kurban parlak turan tuğma, başım kurban bolsun